Ýöne saňa etjek arzuwym, sargydym şeýle. Bilgin goçum, gymmatyny çöregiň. Päk zähmetden tapgyn iýjek höregiň. Öýleneňde ullakan öý bolaýmak aňsat däl, on ýylda ýetişer eken deregiň. Ak gara saýgarsyn ynsan garagy, Gulagy jam, akly bolsun ýaragy, El sokanda boş bolmasyn kisesi, Azalmasyn saçagynyň çöregi. Gelene gel diýip töre ötürseň, Bardan bazar eýläp gazan atarsaň, Mertebäň peselmez myhman öňünde, Belentden ýer berip, özüň pesde otursaň. Döwlet guşdur, uçurmanjyk saklagyn, Saglyk goşdur, göçürmänjik saklagyn, Dogan gün täzeden dolanyp dogmaz, Ojak odun öçürmänjik saklagyn. Bu durmuşda arzuw bilen atly bolup bilmersiň. Bilmersiň. Hereketsiz batly bolup bilmersiň. Durmuş ýükün çekjek bolma bir özüň. Ot bolarsyň, ýöne otly bolup bilmersiň. Munda biriňiz ýük bolsaň, biriň iner bol. Biriňiz pes bolsaň, biriň çynar bol. Öwrüm eýläp suw dek akýan durmuşda, biriňiz joşsaňyz, biriň kenar bol.